Türkmenistanly gyrjdan aktivisti Natalya Şabunsuň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, häzirki wagtda ýolagçylaryň goşulary deklarasiýasy, ýagny erkin geçiş üçin göz öňünde tutulýan ýaşyl koridor çykalgasynda da jikmejik barlygy sizebar edilip, açyk görnüşde ýörüte rentgenden geçirilip, ýa-ni gümrükçüler tarapyndan elin barlanýar. Natalya Şabuns bu ýagdaý bilen 8 fevralda Moskwadan Aşgabatda dolanyp baranyny %100 bolanlygyny gurrun berdi. Тотальная проверка каждого. Новые правила. Düýpli barlyg her bir adama degişli. Täze düzgüne görä çemodanyny açmaly we gözegçiligi bermeli. Men düzgünnamanyň görkezilmegini soradym. İnternetde bar diýdiler. Olar ýolagçylaryň açyklatlaryny rentgenden geçirýärler. Soňra çemodanlary we sumkalary dörüp çykýarlar. Bellemeli yeri 50 hem giymen zatlar elleyerler dip Şabuns aýtdy. А потом начинают рыться в чемоданах, сумках, причем без перчаток. Adatlyk radiosu Aşgabatyň halkara aeroportuna amala aşyrylýan bu barlyklaryň sebäpleri we haýsy düzgünler esasyna geçirilýänligi barada aeroportun resmiýeleriniň häzirlikçi goşmaçy maglumatlary we kommentariýalary alyp bilmedi. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň resmi websaýtyna çap edilen resmi düzgünnamada Türkmenistana barýan ýolagçylaryň Aşgabatyň halkara aeroportuny zatlaryny hasaba aldyrmak we tiz hem ýeňilleşdirilen görnüşde geçmek üçin gyzyl we ýaşyl koridor geçiş sistemasynyň göz öňünde tutulandygy aýdylyp, eger gümrükde hasaba aldyrmaly we bardygy barada habar berilmegi hökman haritlaryňyz bolan ýagdaýynda gyzyl koridor saýlaň. Ýaşyl koridor fizik şahslar öz zatlarynyň dilden bälim edilmegi üçin ulanylýar diýilýär. Emma düzgünnamada ýolagçylaryň ýaşyl koridorda hem barlanmagynyň ähtimaldygy bellenilýär. Natalya Şabuns Aşgabatyň halkara aeroportunaky ýaşyl koridorda 2 sagatyny nowatda geçirenligini, sebäbi gümrükçüleriň her bir ýolagçyny jikmejik barlaýanlygyny belleýär. Onun sözüne göre ýolagçylar ilkinji nowatda dermanyň, çilimiň, içgileriň we täze zatlaryň bolup bolmazygy barada sorag edilipdir. Первый вопрос. Лекарства есть? Значит, новые вещи, сигареты, спиртное. İlkinji sual dermanyň barmy diýerler. Täze zatlar, çilim, içki barmy diýip soraýarlar. Men barlyga üns berdim. Eger kim bir näçe guty süýje alyp barýan bolsa, näme üçin alyp barýan? Söwda etmekçimi diýip soraýarlar. Beýleki ýolagçylar munyň mydama şeýledigini, käte geçirmek üçin zat berip gutulmaly bolýanlygyny gurrun berdiler. Barlayanlar käbir süýjiler ýa-da dermanlaryň bir gutusyny alyp galýarlar. Bir ýananyň ýaş çagasynyň pamperslerini hem her birini açyp görüp çykdylar. Soň ony taşlamaly boldy diýip Natalya Şabuns gurrun berdi. Türkmenistanyň gümrük düzgünnamasyna ýurda barýan uçur ýolagçylarynyň gümrük salgydyny tölemezden adam başyna 60 kilogramdan köp bolmadyk el goşuny getirmäge, şol sanyny 1 kilograma çenli şaý sepleri, 1,5 litr alkogol içkileri we 2 paçka çilimi erkin alyp barmaga haky bar. Dermanlara gedek gelende Türkmenistanyň gümrük düzgünlerini ýolagçylaryň öz ýany bilen resept boýunça dermanlary deklarasiýasyz geçirip bilýänligi kepil geçilýär. Muňa garamazdan Aşgabatyň aeroportunyna ýolagçylaryň dermanlarynyň elinden alınmagy bilen bagly ýagdaýlarym ýüze çykýar. Şeýle-de ýolagçylaryň mobil telefonlarynyň mejbur barlanmagy, elinden alınmagy, şahsy maglumatlaryň eden etdilikli barlanylyp, gümrükçüleriň suratlar we şahsy maglumatlar barada kemsiz soraglaryň edilmeli ýagdaýlara duçar bolýanlyklaryny türkmenistanlylaryň ençemesi soňky aýlarda Adatlyk radiosyna gurrun berdiler. Geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmen Medeniýeti Türkmen howa ýollarynyň başlygyna işte goýberen kemçilikleri üçin soňky duýduruşyň we käýinjiň berilendigini habar berdi. Emma kemçilikleriň jikmejikligi ma'lum edilmedi.